Elmadam özü orta bilmezlikten kötönüp görünəm men ondan sonra orta bilemakların köp ýerde yani kıyınçılıklarda kullukda wagtym var nejit diýen bilinmakda bir diýen bilim geldi däne indi menem ýanyna goýulan onu şu ýerni gowy edip ýu diýdi. Şu ýerni gowy edip ýu häzir menem bir ýere baryp geljek. Orta aýtdy orta menem bola diýdim onu näme diýen bilen giden soňa mod ýürekden etmek barmy ýa hoş bilen bar aýryan bolan onu geldi. Şey diýip seredip durdy däne. Ço ya durak stol dedi. Da dedim da. Da dedim. Ço ya durak. Da çotku durak zat yani. Da çotku durak. Ol men ham koýamy diýene kene men näme bilen o gowy edip ýudum diýjek bolan ol da çotku durak diýene. Eýsel yani Rus dilinden kötünden ýerlere bardy da.